Muqam dolar yüreği, o vaadlar sağlaşanına, şaatlık iner kurunu, o vaadlar sağlaşanına, sağda var bede vaadi, pederlerin kuvvati, vasıplanar yurt şöhratı, o vaadlar sağlaşanına, zer kadırın zerger biler, sahna açın bağışı gelir, arkadağlı il bilen, o vaadlar sağlaşanına. Assalamu alaykum, hormatly tomoshaçylar, qadrly aýdym saat söýjüler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o wagtlarymyzy, akballarymyzy sağlaşdyran, türkmen halkynyň saglygynyň, bagtyarlygynyň aladasyna duran, bize sungatda halipa bolup duran, ustad bolup duran, Eziz arkadamyza, ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Eziz arkadamyzyň dünýäni soluk, dünýä görülüp alyp barýan beýgi işleri, elmadama ulara waşyklary wetsensin. Mehriban arkadaly watanyny Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watany bilen ajaýyp elmada bagtyar türkmen halkymyza gowunlar, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ene mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de Eziz arkadamyzyň saýasynda Aziýanyň merjen şäheri, watanymyzyň ýüregi, aşyklar şäher, ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni diýinçi merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýeşenmegini size hödürleýän o wagtlar sağlaşygyny atlypdyşygynyň täze sany ýaýlyma çykdy. Mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, nesip bolsa ýene de sanyjy günlerden Gahrman arkadamyzyň daşyny bagtyar türkmen halkymyz berkçe bitleşip biziň baş bayramymyz bolan şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyl toýuny ullan toýlar. Bizim fırsatdan peýdalanyp bu togamyza ýetip gelýän mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen Eziz arkadamyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüremizden gutlaýar goý. Gahrman arkadaly watanymyz asuda bolsun, ýylymyz agdy bir bolsun. Gahrman arkadaly watanyny her bir günimiz şatlygy, toýu aýdym sada betsensin. Mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, biz elbetde gepleşigimiziň bu sanyny da diyarımızda tanalyan yaş aydımçılarımızın ikisini gepleşigimize çağırdık. Olaram elbette siz üçün halipalarımızın döröjülüğünden, döröjülüğünden bir näçe aydımları gepleşigimizin bu kısanyny bilen size yerine ýetirip bererler. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen we tele ýaýlymyny o wagtlar sağlaşyny gepleşigimizi tomoş etmekliňizi dowam edin. Biz bolsa adat boýunça aydımçılarymyzy siz bilen tanış edip olary atlandyryp sahnamyza çağırmadan öňürtü bugün studiýamyzda mihman höküminde gatnaşýan halipa sadanlarymyz bilen, sadana dostlarymyz bilen sizi tanış etmek isleýär. Bir näçe öz ömrüni türkmen sunatyna bagş eden ustad halipalarymyz bilen döwürdeş bolup, şolar bilen şol halipalarymyzyň ýanyna sadanlarlyk edip halkymyza öz ajaýyp saatlar bilen hyzmat eden bir näçe aýdymlaňam awtory halipa kompozitor sadana Berdim Ratçanlyýew. Şeýle de Maýa Kuliwadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi zehini sadana dostlarymyzyň biri Guwanç Anna Bayramow. Eziz arkadamyzyň şag adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi biziň zehini sadana dostlarymyzyň biri Azimuly Babahanow. Şeýle de ýene de halipa sadanlarymyzyň biri gitara saduralyna Daňatar Dowatdyýew bugün biziň gepleşigimizde halipalar ýigitler biz gepleşigimizde hoş gördük diýär. Nene mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, sadanarlar toparmyzyň ýerine ýetirjek owadan faallary bilen o wagtlar sağlaşyp siz üçin bir näçe owadan aýdymlar ýerine ýetirip berjek zehini aýdymçylar Goçmurat Atajykowy, şeýle de şatlyk amanlykowy biz sahnamyzda çağırýar. Ýetler hoş geldiňiz, öz ornuňyza geçip bilersiňiz. Mehriban ýeşler, hormatly tomoshaçylar, o wagtlar sağlaşyny atlypdyşymy dowam edýär. Ýa-ni tanış etdik bugün. Gepleşigimizde siz üçin bir näçe owadan aýdymlar ýerine ýetirip berjek zehini aýdymçy dostlarymyz Goçmurat Atajykow, şeýle de şatlyk amanlykow sadanarlar topar bilen biziň gepleşigimizde ýigitlere biz ýene bir ýoly hoş geldiňiz diýär. Ine Gahrman arkadaly watanyny ýene de sanyjy günlerden bagtyar türkmen halkymyz Eziz arkadamyzyň daşyna berkçe bitleşip biziň baş bayramymyz, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýuny ullan toýlar. Bu togamyza ýetip gelýän şany garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýum gutly bolsun. Toýlarlaşdy. Sağ ol Murat, arkadaly watanyny her birimize toýdan ýetirsin. Häzirki wagtda Gahrman arkadamyzyň saýasynda isleýän arzuwlarymyza ýetmek üçin ähli mümkinçilikler dörediler. Bize şeýle ajaýyp döwürde bagtyar watanyna ýaşadýan arkada prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun.
tutyan tutumly işler mundan beýle rowaşlyklary beslensin. Pursatdan peýdalanyp ýurdumyzda bellenip geçiljek şanly garaşlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arka dağymyzy bütün türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Gahrman arka dağymyň taýapynda bagtyar, asuda, parahat ýurtda ýaşaýanlygymyza guwanjymyz owaz bolup dolýar. Zıvanımızda aydın bolup ýanlanýar. Şoň üçin men şu pursatdan peýdalanyp, gahrman arka dağymyza uzak ömür dileýän, ediz arka dağymyzyň jany sag bolsun, işleri rowaj alsyn. Yetip gelýän şanly garaşlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilenem gahrman arka dağymyzy tutuşturupman halkymyzy menem tüýsüregimden gutlaýan. Köp sag bolun Goçmurat, şatlyk arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gahrman arka dağly watanyny her birimizde toýdan ýetirsin, toýlar gutly bolsun. Ediz arka dağymyzyň saýasynda türkmen halkymyza geljek ýyllarda da şeýle toýlary ediz ýylymyz günümiz bilen garşylamak, gahrman arkadaşymyz bilen bile şol toýlary toýlamak her birimde meýser etsin. Ne gepleşiň dowamyny nesip bolsa siz bilen gyzykly söhbet eder, bir näçe aýdymlary iýleşdirmemiz üçin ýerine ýetirip berersiňiz. Häzir bir aýdymlara geçmäkä dörejilik toparmadyň size taýýarlan sowallarynyň birini hödürlemek isleýän. Täze aýdymlar döredöňizde näil goşgular taýlaýaňyz? Täze aýdym döredöňizde näil goşgulary esaslanýaňyz? Beýmurat käbir goşgularda agyr sözler bolýar. Meselem, ýapyk bogunly sözlerden dizilen goşgular aýdyma gowy düşmeýär. Goşgy açyk bogunly bolanyna heňe salanda owadan bolýar. Käbir şahyryň 6-7 bentden ibarat goşgusynyň bir kwendini okanyndan galan setiri öz-özünden heňe gelýär durýar. Menim şonu ýal goşgulary aýdyma geçirmän gowy görýän. Teşekkür. Şatlyk size näme jogap bar? Täze aýdym döredöňizde siz näil goşgulary esaslanýaňyz, näil goşgular taýlaýaňyz? Elbetde Beýmurat aýdymyň özüne döremeýär. Aýdym döretmek üçin ilki bilen gowy goşgy gerek. Şoň üçin men tek aýdym edilmedik goşgyny heňe salyp okamakly gowy görýän. Şeýle bolanyna käte aýdymyň şol heňe tasynda döreýän wagtym bolýar. Onda owadan aýdymlar döräp dursun. Siziň dörejiligiňizde de şeýle bir owadan manyly aýdymlar höwürüň köp bolmagy tüýsürekden arzuwlaýatsa ýene bir sowal soňra gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňiz aýdymlar bilen dowam ederiz. Aýdymçy dinleýje täsir edijilik okuýuny güýçlendirmek üçin näme etmeli patap edýär? Aýdymçy dinleýje täsir edijilik okuýuny güýçlendirmek üçin näme etmeli? Goçmurat. İlk welene sunma işgärine mahsus häsiýetleri özüňde terbiýelemeli. Ýerine ýetirjek eserini içgini öwrenmeli. Sonra şol aýdymy ýürek bilen ýerine ýetirmeli. Men pikirimçe şonu dinleýijileriň ýüregine ýol tap bolarmy diýip pikir edýän. Düşünükli. Şatlyk siziň pikiriňiz bilen aralaşýanmy? Ha? Elbetde aralaşýan Beýmurat. Ýöne meňem bir şeýlerek jogabym bar. Ata-babalarymyz ýürekden çykan söz ýürege barar diýipdirler. Şoň üçin egerde sen öz aýdymlaryňy joşup ýüregiň bilen ýerine ýetirseň, ol aýdym dinleýijilere öz täsirini ýetirer. Tomaşaçylaryň kalbyna orun almak bolsa, sungat adam üçin iň ul serpaýdyr. Onda serpaýdan ýüküňiz ýetip bolsun, gepleşigimizde siziň ýerine ýetirmeňizde bir owadan söýüp aýdymlar bilen dowam edelim. Ähwany ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň siz üçin aýra tynlykdy. Sehin aýdymçylar Goçmurat Atajiýkow şeýle-de Şatlyk Amanlykow söýüp aýdymny ýerine ýetirýärler. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Gözüm açıp gördüm seni ilki, seni ilki, seni ilki. Minneçe aýdym sana sen minki, sen minki, sen minki, sen minki, sen minki. Söýmegi
gör kalbıma, sen men kalbıma, kalbıma. Baltım bolup gelin ıkbalıma, sen ıkbalıma, ıkbalıma. Men neçe aytdım sana, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki, sen menki. Söymöge deyip sana kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi, kim dedi. İşidip sedim dinle, aşığım kolum ineşe. Aşık bolup seviyorlar, aşığım yürün ineşe. Gel bir zaman tilleşeyle, aşığından güne yeteyle. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. Sekizin bahar yağdı, ete yatlar kışıydı. Jerin göl tomusadı, barmalayım gıydineş. Bir zaman tilleşeyin, aşıdan güle yeteyle. Şol günlüm birin tutun, bilen konuşalar yeneş. Şol günlüm birin tutali, bilen konuşalar yeneş. Aşık tarif etti, nedir gerçek aşka etti. Aşık tarif etti, nedir gerçek aşka etti. Arzulap yar gönlüm etti, sevgim kabul eyleş. Gel bir zaman tilleşeyle, aşığın güle yeteyle. Şol günlüm birin tutar,
bile konuşalaymışım. Şol günün birin tutali bile konuşalaymışım. Şol günün birin tutali bile konuşalaymışım. Bile konuşalaymışım. Şolali ineşim. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar taýlaşan akıýetleşigimizde Zehin aýdymçylar Gosmurat Atyjykow şeýlede şatlyk amanlyk bilen dowam edýär. Seýitler ýa-ni ýerine ýetip beren owadan soý aýdymdan üçin hoşalygymyzy bildirýärse, şu sowal bilen size ýüzlenmek isleýän. Zehin bilen başarnyga bir zat hökümine garaýaňyz ýa tapawutlanýaňyz. Zehin bilen başarnyk ikisi bir zatmy ýa siz üçin tapawutlymy? Elbette tapawutly. Sebäbi hem aýdymy aýdyp bilenip bolanyk. Sesine düşýän bolýa, düşmeýän bolýa. Özüme şol aýdyp başararyn. Şuňa köpräk ýykyn edeýin. Gowy diňläýin diýen maksadym bolsa, ony öňkü ýerine ýetirişinden hem gowy aýtjygyma gowunum ýetse, şol aýdyma ýanyşyk bolýan. Gowunyň ýetmese ýanaşaňam. Ýok, başarmajak işimiň başyna baramak. Teşekkürler. Şatlyk denen aýl jogapda. Murat, Zehin bilen okyp başarnyk bir-birinden düýp bir tapawutlanýar. Sebäbi her aýdymçynyň öz sesi, öz lawzy, öz dinleýjisi bolýar. Şoň üçin hem aýdymçyny aýdymçydan tapawutlandyrýan şolar. Aýdymçynyň aýratynlygy onuň sesinde ýüze çykýar diýip pikir edýän. Düşünükli, onu size yine bir sowal bilen ýüzleneýin. Ökde aýdymçy bolmak üçin näme zerur? Ökde aýdymçy bolmak üçin zerur zat, aýdyma saada bolan tebir, zehin, ul höwes gerek diýip pikir edýän. Galanam turgan nöşükleriň öz üstünde ýerginsiz zähmet çekmegiň netijesinde kämilleşýär. Her bir işiň ustady bolmak üçin ilki bilen zehin, höwes, zähmet iň esasam halipalaryň maslahat diýip düşünýän. Düşünükli. Şatlykda näme jogap bar? Ökde aýdymçy bolmak üçin ilki bilen şolara gyzyklanmak, bilim almak gerek. Iň esasam zehin bilen zähmetiň sazlaşykly bolmagyny gazanmaly. Ana şonda sen ökde aýdymçy bolmak mümkinçiligine eýe bolarsyň diýip hasaplaýar. Onu ökde aýdymçy bolmagyny dedem tüýsürekden arzu edýärse, gepleşigimizi bir owadan aýdymlar bilen dowam edeýilim. Ýygydarlykda bir kaýdym her haýsyny ýerine ýetirip berdiňiz dinleýijiler üçin hasam gyzykly bolardy. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, dinläň, diňiz alyň, lezzet alyň siz üçin Zehin aýdymçylar Gosmurat Atyjykow şeýlede şatlyk amanlyk ajaýyp aýdymlary ýerine ýetirýärler. Şeker dillerinden, külle şeker dillerinden ayrıyım. Bugün kinetin açali, can bilen ferden geçeyle ayrıyım. Benim zanfu bir içeyli, eğer gelfe kollarımdan, eğer gelfe kollarımdan ayrıyım. Dönmenim, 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 dönmenim. Minkini diledim haktan, köp çipa çektim o dokton ayrı.
Bacık poza bir al yanaktan, şirin şeker ballarından, şirin şeker ballarından ayrı. Günleri gün ayım ayım, sen menin bağıttan payım ayrı. Niyet verirse akvalım, uçtum ince bilerinden, uçtum ince bilerinden ayrı. Dönmenim, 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 ayrı. Oylanmayıp, oylan sana, bir baksana gözümün yaşına. Oylanmayıp, oylan sana, teredeyip gözümün yaşına. Aşık oğlan aydiyar sana, dinley seni vaadimi. Sen yürekten sevdim seni, yakıp yandırdın gülnara. Oylan gıyır, oylan sana, seni dayır gözümün yaşına. Oylan gıyır, oylan sana, seni dayır gözümün yaşına. Aşık bolum lelem sana, rehmetmedin canama. Taşlaşıp gidip menden uzağa, yakıp yandırdın gülnara. Oylan gıyır, oylan sana, bir baksana gözümün yaşına. Oylan gıyır, oylan sana, seni dayır gözümün yaşına. Seni dayır gözümün yaşına, seni dayır gözümün yaşına. Leyli taşın dökülen yüzüme, marmin hep canım alacağımı bilye. Ayrılıkta bugün seni üzüldüm. O bodoşum ağlama sen gereğim. Karışmadım, anlatmadım doğuna. İnşe sevgi geçti
asırlar yedi ayırdılar yakın duyudun beni baba doşum ağlama sen girelim ananmadım karışmadım buna İnşeteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudun dedi baba doşum ağlama sen girelim Didinlere yatlıyor geceler İnni yürek sintirledi incarım Yanıp geçti Leyli Mecnun imşeler Baba doşum ağlama sen gereğim Karışmadım, ananmadım buna İnşeteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudun dedi baba doşum ağlama sen gereğim ananmadım karışmadım buna İnşeteyvi geçti asırlar yedi ayırdılar yakın duyudun dedi baba doşum ağlama sen girelim baba doşum ağlama sen girelim Kulluk deyip ektiler meni vatan korona Deme joğa vermeyerdin menin yadan hatam Karaşırım umid edyer sen yanından gider Bilip koygun aygı seni şan yürekten süyer Feridan sevdiyan kara taşın çölley Senin gayrı gamlarını ömür bana bağlay Aydım bilin, sağdım bilin sizi dünyayı Senin 16 yaşına akbalımı bağlay Yazlı yarın mektep yılın tüyü bilin geçirdi Senin 16 yaşına aşık ettir uçurdu Bağımı bütün günü sen yoluma düşürdüm Fikri diye şanlı yarın başka sırasına uçlar Feridan sen ziyan kara taşım çölleyi Senin gayrı gamlarını ömür bana bağlay Aydım bilin, sazım bilin sizi dünyayı Senin 16 yaşına akbalımı bağlay
Qarı taşın şüleyi senin qaygı qanlarını ömür bağlay aydın bilen sağlı bilen seni dünyayı layık senin onan telaşına akbalımı bağlay Feridata. Mehriban eýleşler, hormatly müşahitçiler, owalar saatlaşan natlyet ışığımda zehin aydımçılar, Hoş Murat Atajy, hoşaýlada şatlyk amanlyk bilen dowam edýär. Şu sowal bilen size ýüzlenmek isleýän, siz durmuşda esas haýsy ýörelge eýerýäňiz? Hoş Murat. Meniň durmuşdaky ýörelgem wagtyň gadyryny bilmek, onuň her bir pursatyny manyly, awraýly geçirmek, birege inanmak, ýakynlaryň, dost ýarlaryň bilen didarlaşmak, toýly günlerde gatnaşmak diýip hasap edýän. Düşnükli. Şatlyk. Men pikirim Beýmurat esasan halal rahmet çekmeli. Gahrman arkadaşly watanymyza, halkymyza ak yürekden gulluk etmeli. Ömrüň her bir pursatyny manyly geçirmeli diýen ýörelge eýerýär. Hiç bir şu ýörelgeden hiç birime daşlaşdyrmasyn. Gahrman arkadaşly watanyny ýyl günümizde saglykly günler ýar bolsun, toýly günler ýar bolsun, watanymyza asuda bolsun. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolup, arkadaşymyzyň önemli ödemek, ýyl günüň halkymyzyň alqyşyna, syýlagyna münasip bolmak ýigitler her birimizde meýser etsin. Geliňindem gepleşigimizi ýene-de aýdymlar bilen dowam edelim. Mehriban eýleşler, Hoş Murat Atajy, şatlyk, amanlyk, siz üçin haýratynlykda her haýsy bir aýdymy ýerine ýetirip bererler. Sizem diňlemeli, diýinç almaly, lezzet almaly. Yetişipdir asmana Sinamdaki bu dağlar Minnin kalkın nişana Derre takat kalmadı Hallatinin aşkında Min mir akıl gövherim Her il külü batmanam Senin ülgü peri Ömrümde yad etmeni Uyku gelme gözüme Her geceler yatmana Fikir yarın dilimde Allah senin aşkında Lelem senin aşkında Tam yükünü çekmekten uğur bir tanıdığını Tam yükünü çekmekten uğur bir tanıdığını Uğur bir tanıdığını Dilli dağ kamatım bir kemanıdığını Elli dal kamatım bir kemanıdığını Yanım düştüm kül oldum Tozum atmanı dönüm Hiç kim tapmadı şanım Kalla senin aşkında Yanım düştüm kül oldum Tozum atmanı dönüm Hiç kim tapmadı şanım Kalla senin aşkında Lelem senin aşkında Aşkımda Lelem senin, canım senin aşkımda
duşurun şağı Sen menden men senden dönüm armalı Sen tedigatın bereyin balto Ösödüngdön ödüngdenin armalı Sen tedigatın bereyin balto Ösödüngdön ödüngdenin armalı Yanımı karıştırdın bana Boyum görküm başım kurban sana Geceler ardulap yeterin bana İntikam olsa da koydum armalı Geceler ardulap yeterin bana İntikam olsa da koydum armalı Aşkın yolu cebirlidir cefali Kime cebirlidir kime vefali Bir de ak yol karış yanırsa palo Vefatı bolun doğanın armali Bir de ak yol karış yanırsa pali Vefatı bolun doğanın armali Aşk gün çekmene merdemlere Seni merdemlikten kalmalara Unutulma iken söyünün yürü Sen bargalı güllün solun armalı Unutulma iken söyünün yürü Ben bargalı güllün solun armalı Armalı, armalı Ben bargalı güllün solun armalı Armalı, armalı Söygü tarif ödüm şalım armalı Vefazı bolun doğalım armalı Armalı Mehriban ileşler, hormatly müşahireler, wagtlar taýdaşyny atýetmişigimizi köýüne sözler sahipamyzda dowam edýäs. Sene Goçmurat Atajeýew, Şahyk Amanlykow bilen gepleşigimizde hazır olary. Käbir sowallary hödürler. Elbetde gepleşigimizden bu nuksanyny da ata-babalarymyzdan bize miras galan gadymy türkmen sözlerimizin käbir ýerine manylaryna çoň düşünür. Onuň üçin häzir ýigitler sizde bir näçe sowallarymyz bar. Sowallaryň 4 tane jogaby bar. Şol jogaplaryň içinde de biri dogry. Onuň üçin eger mümkin bolsa her haýsyňyz öz başda pikirleriňiz bilen jogaplar saýlasaňyz iýleşýän üçin gyzykly bolardy. Ýöne Goçmuradyň saýlan jogaby sen hem dogry diýip hasap edýän jogabyň bolsa sen hem saýlap bilersiň. Bunu başlaýarmy? Ilkinji sowalymyz şoň sözi näme manyny aňladý? Ustad şahyrymyz Gurbanadyr Izidowyň dörejiligini şeýle setirlere gawat gelmek bolýar. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýilleriňe ýetenne ýuwa jümjümeler dadyp geç diýip seniň aýagyňa batak atanna diýär. Şu setirlerde şoň sözüne gawat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edeýin. Degişken bäýalçyk alaýar, gowy oňat, ýagyşly, ýagmyrly, bereketli. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýilleriňe ýetenne ýuwa jümjümeler dadyp geç diýip seniň aýagyňa badak atanna diýär. Men abi Murat. Inni goşgyny diňlediň. Jogap tapmak hiç şeýle kyn näle? Haýdy jogap aýlan. Men ýaşly ýagmyrlyň saýlaýan. Goçmurat. Men bereketli saýlaýan. Tuweleme. Bereketli kiň adam. O jogaplar saýladyň. Ýöne ýene bir ýerde goşgyny okap beräýin, kömek edeýin. Gäwürsiň düzünni bahar şoň bolup çyýyly otlar biýilleriňe ýetenne ýuwa jümjümeler dadyp geç diýip seniň aýagyňa badak atanna diýär.
Mene Degişmäheňin naýdýa-da şuna taýaňa badak atyny. Men onu bir jogaby Üýtkötjekmi? üýtködär. Değişken bäçik alaýar. Bir Şeýlemi? jogam saýlagylar. Aha, Koçmurat, ine öňkü jogabda galy berjek berek. Jogamda galaýyn. Üýtkötjek galam. Ýa, Mümkinçilik bar şuma. ýa, Üýtködöňe. öňkü da galy. Mehriban ýeler, hormatly tamaşaçylar, ine jogaplar üýtködi, şatlyk bir jogap saýlady Koçmurat, başga bir jogap saýlady, ýigitlerimizden saýlan jogaplarynyň haýsy dogruka gelen ekrana seredelim. Şoq dedi. Degişken bäçik alaýar diýen manyny aňlady, ýa goşudaýdy otyra. Endik sowalmada geçeli. Gut sözü näme manyny aňlady? Türkmen nakyllaryny şu nakylly gut sözüne gabat gelmek bolýar. Awraý gaçandan gut gaçar diýär. Awraý gaçandan gut gaçar diýip atalar sözü bar, türkmen nakyly. Awraý gaçandan gut gaçar. Gut sözü näme manyny aňlady? Jogaplar bilen tanşydaýyn. Irsal bereket, syla, hormat, bagyt, gadyr gymmat. Mene anyk bilemek ýöne arsgal bereket diýip çaklaýan. Ýaqyn görýän şona. Gut sözü manysyna. Awraý gaçandan Gut gaçar. gaçar. Bunu bilmeden bir gelişýär-de nemem. Sen hat gelişýän ran saýlany. Awraýyň başda syla hormatyň ammatýar, gadyr gymmatyň ammatýar, bagtyň ammatýar. Bilmeden diýse bolýar. Şu 4 jogap bar daşman. 3 jogaby bir dogry jogap özi için alýar. Ýöne benim açylan dördüňden biri manyny meňleşirek, ýani Şu jogaplaryny. size jogap tapmak kyn bolar ýalakdy. Meňleşirek gabat geler ýaldyrar diýip. Salşdan bolýarmy? Arka. Men syla hormady saýlagalar. Dogry kadiýär. Awraý gaçandan gut gaçar diýär. Syla hormat diýär. syla hormady. Bolmasa Bolmasa pikir edýän şu. gut bolmaz diýär. Menem anyga bilemok, ýani gadyr gymmat diýen. Şonu Ýalňyş taýlady. boldy. Ziýan ýok diýär. Bilmedek bildigimiz barda. Owa, elbetde esas maksadymız bärde birek ýeňmekden öwrenmek. Onda jogaplar üýtgänok, şatlyk gadyr gymmat, Koçmuradam syla hormat diýen jogap saýlaýar. Mehriban ýeler, şeýdibem Koçmurad gepleşigimizde ikinji ýalňyş jogaby, şatlygyň ilkinji ýalňyş jogaby. Atdyny gut diýen söziň manysy bagyt. Indi Ay bilip goýar, öwrenip. Indi sowalmada geçeli. Hajat sözi näme manyny aňlady? Aňlatjak sowal. Ne bilen dörejik toparmadan işgäri. Şah Muhammed Kakabayev näşe aňlatjak sowaly size hödürleýär. Akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň Durosyň eleratly goşgutyny şeýle tetirlere duş gelmek bolýar. Gödel bardyr a kagyzyk bilegi jan içinde bile bolar ýüregi şeýle gödel mert ýigiden geregi ne hajat istese beresiň geler diýär Magtumul Pragy. Näşe bentde de hajat sözüne gabat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanşydaýyn. Altyn, kümüş, gerek derkar, şaýsep, gülçemen. Ne hajat istese beresin. Owa. Gülçemene de. Altın kümüş, mene altın kümüş saýlaýjak, ay goçma. Menem şu Gerek gerek jogaby saýlap alaýyn. Altyn, kümüş. gerek derkar bilen şaýsep. Belki jogap saýlap bolan, ogdur bir jogap saýlap. Ya sana haýsy bolsa birini. Ne hajat istese beresin geler, näme istese beresin geler diýip magtum boly. Atamyz goşgunda berilip geçýär onu. Olýan, sen altyn, kümüş diýen jogapda alýan. Koçmura? Ya şaýsep ya da gerek derkar saýlap alaýyn. Gerek sadi o mätäş çekýän bolsa, beresin geler. den altyn, kümüş däl. Gelmesem yer ya. Onda şu jogapda galýas, Koçmura gerek derkar, şatlyk. Ay menem şonda galaýyn. Bilersin. Ne berekerler ne jeýdüm ýalňyş jogap saýladym. Aslında dogry jogap gerek derkar diýen manyny aňlady. No hasaplar deňleşdi. Siz bir dogry jogap bildiňiz, Koçmuradym bir dogry jogap bildi. Endiki sowalymyz tawuslar, tawuş sözi. Tawuş sözi näme manyny aňlady? Ýene de ata-babalarymyzdan bize miras alan türkmen nakyllaryndan aldyk. Garynnaşyň tawuşy garankyda berildi. Garynnaşyň tawuşy garankyda berildi. Jogaplarla tanşydaýyn. Ýüz keşip, saat, egneşip, ses owat. Tawuş. Yüz keşpe ama anfat
bola. Eşitdiňmi? Bolýan bolan. Koçmula. Ýok, eşitdimi? Bunca ýere eşitdim. Täden aýdyp beraýlar şondan. Nakylymy? Garynnaşyň tawuşy garankyda bel. Garynnaşyň tawuşy garankyda bel. Benim Murat doğru. Bu sözler öň eşitemde ýani ikimizden doğrudan boçma bir şo bolaýmydyn diýip çaklaýar, diýme. Bilýär, bilem çaklar. Ýok da tawuş dediňi näme manyny anladýanyny bilsem gön jogap aýlardy. Dogry jogap tapjak bolmam, çaklap şu jogap ýakynlygym saýlaýan. Aýdyn saýlaýan. Siz owa saýlaýan. Tawuş. Owa. Garynnaşyň Tawuşy garankyda bel. Tesowa saýlaýan. Şeyde aýnlaýan. Şu egin iş, ýüzkeş, egin eşik. Teret goçmura. Garynnaşyň tawuşy garankyda bel. Garankyda sen egin eşiginden näil tanajak? Mena siz owa. Kimden bile şon ya. Ýüzkeşinden. Ýüzkeş ben garankyda näme ýüzkeş görjek bar. Onda ikiňizden ses owaz diýen jogap aýlaýaňyz. Şol jogabam ikiňizde de üstünlük getirýär. Hakykatdan hem tawuş dedi, ses owaz diýen manyny anlady. Ahyrky sowalymyz Dilber diýen türkmen halk aýdymyna ilýän şeýle. Şol Dilber atly türkmen halk aýdymyny şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber diýär. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber. Nam sözi näme manyny anlady? Jogaplar ýar söýgüli, at şöhrat, sylaw hormat, söýgü mähir. Men öňüme eşitdim onu ýana şey. At şöhrat, galyba pikir edýän. Nam. Ýar söýgüli. Namyň diýip ýyglasam eşitkil zary Dilber. Namyň diýip ýylgasam diýipdim ben Murat şo. Ýyglasam. Ýyglasam. Algamak bolýar. Ýok, algamak bolan, gynanmak bolan. Namyň diýip gynansam eşitkil zary Dilber diýär. Zarymy eşitkil ýa-da. Söýgü mährini aljak. Ýene-de. at şöhrat saýlan. Hiç ýene ýar söýgülen jogap saýlamadyňy saýlam. Şu jogaplaryňyzdan hem hiç zatda üýtmeden. Şu öz ýeriniňizde bilen hem şu jogaplarda galýaňyz hem ikiňizde. Soň sapar soraýan. Ay bärdin hem beýmur. Bäpeskök ýa-ni öwrenmeli, bilmeýän zatlanmaly. Onda dogry jogaby aglan edýär, nam sözi at şöhrat diýen manyny anladýar. Ýigitler berekeler ne gepleşmeden bu sany bir gyzykly bolly, iýleşmemiz üçin hem täsirli bolanlar, köp saatlar özümizden iýleşmeden öwrenni. Ne konuşmalar sahypamyzyň dowamyny aýdymlar bilen dowam edelim. Hoşmurat, şatlyk haýtaýan bir aýdym ýerine ýetirip beriň, mehman iýleşer sizem diňläň, diýin salyň, lezzet alyň. Koşanar işte peyman gelir. Atlanan napol gelin va namazım arım gelir. Gelir otlar hallın bu çanay özde giryan tövdüğüme. Çıkardın, ne acap kallanardın. Dosta doğru söz verip düşmanı bilinirdin. Ayağı bolluk ikimiz gel kaçan ilinerdin. Onlar tallım bu canay, öttü güryan
sevduğume. Ay görüm mizan geleydi, göğe tarlam peride, gelevi yanımda duraydı, eda ingamın berdi. Salvay duran dutarımdan, ol ayağıma gel kovde, otur tallım kucağına, öttü giryan kıldığımı. Aşıklar arasında kaygı bolar elbette, birbirini göründe gülüp oynar elbette. Şabolunun gedalarga resmi gelir elbette, kete kete halından havaralar elbette. Otur hallım kucağınay, öttü giryan kıvduğume. Otur hallım kucağınay, öttü giryan kıvduğume. Başladım ben teyve 15 yaşımda, kaygı kanlar böyle düştü başıma. Geceler düşümde, gündüz kuşumda, bu derdime derman balon bahar. Geceler düşümde, gündüz kuşumda, derman bolun bahar. Baharım baharım gelgi baharım, bu derdime derman bolun bahar. Baharım baharım gelgi baharım, bu derdime derman bolun bahar. Bu hasta halıma borsadım derman, balayın sevgilime yarımı kurban. Geceler neyinle çekyen arman, şun yürekten söydim o seni bahar. Geceler neyinle çekyen arman, şun yürekten söydim o seni bahar. Baharım baharım gelgi baharım, bu derdime derman bolun bahar. Baharım baharım gelgi baharım, şun yürekten söydim o seni bahar. Aşık oğlum ayda yüreklerimi ardım ediyen şözledi zülfün tarını. Niyetler etsin Allah bahar yadını, şun yürekten söydim o seni bahar. Niyetler etsin Allah bahar yadını, şun yürekten söydim o seni bahar. Baharım baharım gelgi baharım, bu derdime derman bolun bahar. Baharım baharım gelgi baharım, bu
derdime derman bolgun bahar, bu derdime derman bolgun bahar. Mehriban ileşler, hormatly müşahirsler, ne wagtlar sağlaşan atlet yaşamadan bu nuksanına hemişekler ýaly aýdym diňledik, ýigitler bilen gyzykly söhbet etdik. Käbir ata-babalarymyzdan bize miras alan gadymy türkmen sözlerimizin käbirlerine hem özümiz hem şu pursatda bize tomaş edýän ileşlerimiz bilen bilelikde düşündik. Muman bir gepleşigimiz ýerine düşüp ileşlerimizde bir öz bolşy täsir galdyrandyr diýen umydymyz bar. Pursatdan peýdalanyp ýene bir ýoly Goçmurat size şahatlyk size gepleşigimizde ýerine ýetirip beren owadan aýdymlaryňyzy üçin size hödürlän sowallarymyza beren manyly jogaplaryňyz üçin ýene bir ýoly dörejlik topurmagyň adyndan sag bolsun aýdýas, haljaňyz alkyş bolsun. Şu türkmenne esasy 3 mukaddeslik bar diýerlerde. Birincisi adamyň saglygy, ikincisi abray mertebesi, üçüncüsi maşgalada agdy berlik. Şu 3 mukaddeslik her bir türkmenden uzaklaşmasın. Janyňyz sag bolsun, abray mertebeňiz belent bolsun, maşgalaňyzda da agdy berlik, bagtýarlyk höküm sürsin. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryň üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýar. Köp sag ol Murat, arzudan hasyl bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp menem gahrman arkadamyza tüýsürekden köp sag bolsun aýdýan gahrman arkadamyň jany sag bolsun, işleri mundan beýlägem rowaşlyklara beslensin. Ýene bir ýola ýetip gelýän şanly garaşdyrmamyň 30 ýyllyk toýu bilen ähli halkymyzy gahrman arkadamyzy tüýsürekden gutlaýan toýlar toýlaşdy. Ben Murat bu gyzykly gurrunlar etdik, aýdym aýtdyk, owalama sağlaşdy. Şu bagtly pursatlarymyň aňyrsynda gahrman arkadamyň ullukan aradalary ýatyr. Şoň üçin hem ak görümden mehriban gahrman arkadamyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, işiniň rowaç bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Bu zawamyda ýetip gelen mukaddes garaşdyrmamyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadamyzy, kardeşlerimizi, watandaşlarymyzy tüýsüregimden gutlaýan. Köp sag bolun ýigitler, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Arkada prezidentimizin önemli ödeme her birimize müyesser etsin. Ne özüňiz bilýäňiz, sizem gepleşigimizin muşdaklar hökümünde ýygyderli gepleşiklerimizin her sanyna tomaş edýänligiňizi bir häleşini iş üstü bilen ýa toy bayramı üstü bilen diýdarlaşamyzda öz sözlüğiňizde belleýäňiz. Elbetde gepleşigimizin ahyram, ýa-ni özüňizden sözlüğiňizde bellediňiz. Gahrman arkadamy türkmen halkynyň bagtýarlygynyň bir geljekde de hazam bir bolçulukda ýaşamak üçin gahrman arkadamy giýje unnýy aladamy diýdi. Mehriban arkadamyň beýgi işlerini ýurtumyzyň afudalygyny wasp edýän bu ýetimşlaýdy bilen gepleşigimiň ahyry jemlenýär. Şeýlaýdym getirdiňizmi? Getir. Mümkin bolsa bir agdy berlikde, bilelikde şolaýdym ýerine ýetirsek, şolaýdym bilen gepleşigimiz jemläýlim. Ol höwes bilen. Mehriban ileşler, hormatly müşahirsler, bizden pursatdan peýdalanyp bu sogamyzda ýetip gelýän baş bayramymyz, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýu bilen gahrman arkadamyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Gahrman arkadaly watanyny hemişe halkymyza agdy berlik, bagtýarlyk, jewitlik, saglyk ýar bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasynda geljek toýlarymyzdan şeýdip agdy berlikde şahatlyk şowkun bilen garşylamak edýär watandaşlar her birimize müyesser etsin. Bize sungatda halipa bolup duran, bize halal işlemäge, halal zähmet çekmäge, kärmizden lezzet alyp işlemäge, ähli mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimiziň hak howanlary gahrman arkadamyzy ýene bir ýola çyn ýüregimizden sag bolsun aýdýas. Edýär arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun, gahrman arkadamyzyň jany sag işler rowaç alsyn. Arkadaly watanda türkmen halkymyza hemişe gowunlar, toýluglar ýar bolsun. Ine mehriban ileşler, hormatly müşahirsler, biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen Goçmurat Atajaýewowyň şahatlyk amanlygyň ýerine ýetirjek joşuny bu ýetimşlaýdym bilen gepleşigimiziň bu nuksany jemlär söýüne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşmyzy nesip bolsa ýene de alaýyk bir hepdeden türkmen we tele ýaýlymyny owadlar saatlaşanlar gepleşigimizde ýaýlym arkaly diýdarlaşýança hoş wagtyňyz. Bilim berilse kamiller şagirt, görellämiz halifamyz arkada, çıkjagny ynamken enşeme ägir, görellämiz halifamyz arkada, edebimiz elem yüzüne gözdür,
Iň uly baýlygymyz paýhasly sözdür. Atalyk kitaplaryň jümlesi düzdür. Görellämiz halifamyz arkada. Bugun hasyl boldy. Düýünki päk duýuşlar, halkyň bagty üçin edilli işler, menen döretmesin joşgunly ýaşlar. Görellämiz halifamyz arkada. Arka dağlı vatanım kalbimizde bekani Türkmenistan parahatlık vatanı Arka dağın vatanım kalbimizde bekani Türkmenistan parakıtlık vatanı Arka dağdan arkam bahar Hımmatımda sarpamar Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arka dağdan arkam bahar Hımmatımda sarpamar Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadamız halifamız ekli işte görürler Devlet adım içindir şıgarımız yürürler Arkalamın halifamız ehli işte görülür Devlet adım içindir şıgarımız yürürür Arkadan arkama hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadan arkama hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan Arkadan arkama Hımmatımda sarpama Yaktı gelecek erten bahar Can vatan Türkmenistan